Вот, хорошо, хорошо. Ýok, ýassyk gerek ýok ştan. Так. Вот маленького ребенка не видно, в зеленой кофточке. Ага, да, да, да. Ana Да. pos seredin. Ага. Вот так. Снял. Меня только не захватили. Просто бездельник. Näme akça? Berkin. Ha, bolýar. O gyzlara bir ýanda. Näme şu gün Magtymguly adyndaky Ýaşlar baýragynyň laureaty, Ozan lakamy bilen türkmen ilinde tanalýan Salyh Aýdogdyýewiň döredijilik agşamyna geldik. Salyhyň ýazýan goşgulary öz bilşiňiz ýaly halka örän ýakyn. Şoň üçin häzir onuň birnäçe goşgulary ýörite aýdym edilip aýdylýar. Aýratynam Serdar barada goşgularyny hemme kişi bilýär merhemetli Prezidentimiz. Şu günem ynha şu sirkiň jaýynda ülkämiziň görnükli artistleri şonuň agşamyna gatnaşýar. Hem-de olar ýörite Salyh Aýdogdyýewiň goşgularyna aýdymlar aýdarlar. Olaryň içinde Gülşirin Alyjanowa, Kerim Gurbanalyýew, Jemal Saparowa, Berdimyrat Berdiýew we beýleki sungat ussatlarymyz bar. Şoňa bolsa ülkämiziň çar tarapyndan myhmanlar geldi. Aslynda ýene bir zady bellemeli, Salyh Aýdogdyýew öz ildeşimiz Bäherdenden. Şonuň üçin oňa guwanýas. Ýene-de onuň diňe bir Ýaşlar baýragynyň laureaty däl, eýsem, geljekde öz goşgulary bilen halkyň arasynda hasam abraý tapyp, Magtymguly adyndaky halkara baýragyna hem eýe bolmagyny arzuw edýär. Biziň merhemetli prezidentiniň täzeden referendum bilen ilkinji gezek prezidentlige saýlanýan güni, toý dabara güni beýik paýtagtymyzda Paýtagtymyzyň hemme ýerinde şeýle gözellik, şeýle dabaraly märeke. Ine şu gün biz ine şu taýda şu üýşmeleňde şu günki güni dabaralandyrmak üçin respublikamyzda görnükli milisiýa işgäri Aýdogdy Salyh Ozan ady bilen tanalýan şahyr, ile belli şahyryň şu gün döredijilik güni şu toýa utgaşdyrylýar. Menem şu taýda Uzak ýoldan Türkmengaladan şu dabaraly güne gatnaşmaga geldim. Hemem tüýs ýürekden Aýdogdy Salyh Ozanyň ömrüniň uzak bolup, şunuň ýaly ülkämiziň toý dabarasynda gelşik bolup, mydama munuň goşgulary adamlaryň kalbyna Gün şöhlesi ýaly nur saçmagyny arzuw edýän, ömri uzak bolsun, döredijilik üstünliginem arzuw edýän. Indem näme, özümem galamdaşy höküminde Aýdogdy Ozanyň Bir goşgy okap bereýin şu taýda mümkinçilikden peýdalanyp. Bu gün külli türkmen giň dünýä belli, Gülgüzarly çöllerine döneýin, Yrsgal-bereketli eziz topragym, Zähmet söýen illerine döneýin. Töwerek abatlyk, göwnejaý bar zat, Şat ýaşaýar hemme, şatdyr barja, Şatdyr barja zat. Ülkäm, agzybir, ýokdur gabahat, Bu agzybir illerime döneýin. Iline bagş eden baýlygy genji, Mertebesi bütin dünýä söýünji. Türkmenbaşym, il-günümiň daýanjy, Onuň tutan ýollaryna döneýin. Şu dabarany tüýs ýürekden gutlaýan. Igor. Aha. Fatma Welaýatynyň Saýat etrapyndan geldim. Men Saýat etrapynyň On ikinji Aýterek çagalar ýaşyl bagynda metodist bolup işleýän. Işimiziň daşyndan hem şeýle şahyrana şahyrlaryň edebi edebi döredijiligi bilen uly gyzyklanýarys. Ynha, Aýdogdy Salyhyň işiniň daşyndan, şeýle agyr işiň daşyndan alyp barýan döredijilik işine diýseň minnetdar. Sag bolsun Aýdogdy Salyh, ömri uzak bolsun. Ты запись, запись будешь делать? Да, да. Тогда поближе подойди. Не, я подойду, пусть они стоят. Kimur ya hem Tilkimen öleýin. Başla. Şul meň okuwçymyň hem dostumyzyň döredijilik gününi geçirilýär. Men Salyh Aýdogdyýewiçi üç hili tarapyndan tanýan. Hem okuwçym hökmünde, hem başlygym hökmünde, hem beýik şahyr hökmünde. Şonuň üçin hem bu Salyh Aýdogdyýewiçe nähili arzuw etseň arzuw edip durmaly. Ýöne janynyň sag bolmagyny, bagtly bolmagyny hemem Geljekde-de döredijilik üstünligini hem işde-de ullakan üstünlik gazanmagyny arzuw edýän. Indi mine ýanymyzda myhmanlar dur. Halaç etrabynyň gorag bölüminiň başlygy özi tanyşdyr. Ine şu gün bir iň bir gowy şatlykly toý güni diýip hasap edýän. Şu gün Türkmenistanyň Magtymgulandaky Ýaşlar baýragynyň laureaty, şahyrymyz Salyh Aýdogdyýewiň şu döredijilik güni geçirilip otyr. Bütin türkmen ýüreginiň türkmen merkezinde ine şonuň üçin hem bize gaty şuňa guwanyp otyrys şu wagt. Ine meň şu taýda bir pursatdan peýdalanyp aýtjak zadym bar. Ine uzakda, merkezden uzakda Halaç etrabynda-da şu Salyh Aýdogdyýewiň goşgularyny her toýuň, her bir baýramçylyklaryň ullakan bezegi. Şu taýda şuň goşgularyny aýdym aýdyp, oba, okap, bir ilimiz lezzet alýarlar. Şonuň üçin hem biziň ilimizde Salyh Aýdogdyýewiň goşgularynyň, döredijiliginiň hormaty aýratyn eziz görülýär. Geljekde-de eziz egindeşimize döredijilik işinde ullakan-ullakan egsilmez güýç-kuwwat bersin. Mundan beýlägem gowy, mazmunly, manyly, halkyna hyzmat edýän gowy goşgulary, şygarlary döretsin. Şunuň ýalam öz maşgalasynda-da abadançylyk, jan saglyk, Prezidentimiziň, mähriban Prezidentimiziň alyp barýan aladasynam Bizem her birimiz onuň egindeşleri bolup, bu iş bilen öz ýerimizde jogap bereliň. Hemişe üstünlik hemrasy bolsun! Men şu gün, ýagny referendumda Salyh Aýdogdyýewiçe döredijiliginde uly üstünlikler arzuw etýärin. Maşgalasyna agzybirlik, işinde goý hemişe abraý tapsyn. Nireden gelýäň? Biz Kerki, Kerki bolup şo döredijiliginde uly üstünlikler arzuw etýäris. Hawa men Ahal welaýatyndan geldim. Gorag bölümiň başlygy Patmakoýyn Seýidow. Şu Salyh Aýdogdynyň döredijiliginde. şatlygymyz bilen geldik. Salyh Salyh Aýdogdyýewiň şahyryň goşgularyny biziň aramyzda Oraz bagşy, Dagdan bagşy goşgularyny aýdym edip aýdýar. Goý bu şoň aýdymlary, şoň sözleri, şoň aýdymlary ýaňlansyn şunuň içinde. Özüne bagtlyk, jan saglyk arzuw edýärin. Это ж поэт. Biz de Salih Aýdogdynyň döredijilik agşamyna geldik. Oň bilen kärdeş, näçe ýyllap bile işläp ýörüs. Goşgularynyň ýol alýanyny, durmuşa ornaşýanyny görýäs. Şu günki toýy bilen, döredijilik agşamy bilen gutlaýarys. Uly-uly üstünlikler arzuw edýäris. Hawa, toýa baraly baraly. Etrabyndan geldim. Şu gün referendum güni, şuny örän gyzgyn goldaýarys. Indi şu taýda hem Ata Salyh Salyh Aýdogdyýewiçiň döredijiliginiň mundan beýläk hem öňe gitmegini arzuw edýäris, onuň goşgularyny höwes bilen okaýarys. Şeýle gyn işiň daşyndan şuňa ýene ulakan, ulakan üstünlikleri arzuw edýärin. Meniň şu hemme ýoldaşlarymyň adyndan, Lebap welaýatynyň iliniň adyndan goldaýarys. Boldy. Gowy şahyr. Arena çalyp girdi. Özem hem kompozitor, hem bagşy. Hem dutar çalyp otyr. Özi aýdýar, öz goşgusyny özi düzýär, özüniň aýdymynam aýdýar, hemme zadynam sazynam özi düzýär. Özem didaktik goşgular kän şeýle terbiýeleýji ähmiýetli. Özi ala ýazdy, haýsy ýerik barsa oturylyşygyň bezegi-de. Ömri uzak bolsun, şeýle adamlarymyz aramyzda köp bolsun. Baýram aga-da bir aýtsyn adamlar. Baýram. Ana şu biziň duran ýerimiz bir juda mukaddes gowy ýer-dä. Medeni merkez-dä şu taýda. Ilkinji bolup Taryh Aýdogdyýewiň döredijilik gününiň geçirilmegem bir üýtgeşik zatmyka diýýän. Hawa. Ýa hiç kim henize çenli geçirmändir. Şu derejede şimdi Hä, ýöne uly başlangyjyň bir başy şu. Geljekde geçiriler, artistleňkam, şahyrlaňkam, beýleki uly şahsyýetleňkam geçiriler. Ýöne ilkinji bolup şu taýda Salyh Aýdogdyýewiç özem şuň ýaly bir ajaýyp günde biziň halkymyzyň toý gününde halkymyzyň jebisliginiň, agzybirliginiň bir hile görkezýän gününe geçirilýär. Meniň pikirimçe şunda-da bir adyllyk barmy? Hawa. Uly simwolik zat bar. Uly simwolik bar. Boldy sag boluň. Ýok indi gireliň. Mundan öňräk ol öleşse haýsyny belli şuň içinde panaklanlar. Ozan aýdar, Ärler gorar daşyny, Halal yrysgal minnet. Essalawmaleýkim mähriban hormatly adamlar. Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Hormatly adamlar, bu gün ähli türkmen halky üçin ýatdan çykmajak, taryhda galjak uly dabaraly toý. Bu gün uly taryhy waka. Bu gün ählihalk referendumy. Goý, söýgüli Serdarymyz Saparmyrat Türkmenbaşyymyzyň türkmen halky üçin alyp barýan asylly işleri rowaç bolsun! Ýoly ak bolsun, päk bolsun, başy dik bolsun! Prezidentlik ygtyýarlygynyň möhleti on ýyl däl-de, 20 ýyl bolsun! Mähriban adamlar, geliň, söýgüli Serdarymyzy şu oturan il-halk bolup, bir agyzdan ony goldap, oňa uzak ýol, uzak ömür arzuw edip, ony tüýs ýürekden gutlalyň hem goldalyň! Hormatly adamlar! Şu uly toýa şatlyk, begenç, guwanç, daýanç goşmak maksady bilen, Serdarymyzyň güýjüne güýç, ýaşyna ýaş goşmak maksady bilen geçirýän aýdym-sazly döredijilik agşamymyzy ýiti zehinli, il halar şygyrlary bilen özüni tanadan Magtymguly adyndaky Ýaşlar baýragynyň laureaty Aýdogdy ogly Salyh Ozanyň döredijiligine bagyşlanýar. Mähriban adamlar, şu günki dabaramyza ülkämiziň ady belli ussat bagşylary, şahyrlary, artistleri, sungat işgärleri gatnaşýarlar. Olar özleriniň şirin owazlary bilen özleriniň söýgüli şahyrlaryny Şahyry tüýs ýürekden gutlamaga gelipdirler. Mähriban adamlar, geliň! Mähriban adamlar häzir biziň söýgüli şahyrymyzy gutlamaga şahyryň mugallymlary, şahyryň kärdeşleri, galamdaşlary, işdeş ýoldaşlary, myhmanlary gül gowşurmaga gelipdirler. Geliň olara gül gowşurmaga rugsat bereliň. Buýsanjyň ölmesin tende jan bolup, Erkiň ir tesmesin göwräň san bolup. Meňläp ýaşa edil Baýram han bolup, Dünýäniň ýüzüne är paýlap başar. ajaýyp dünýä äşgär ülkämizde öz adyny türkmen adyny satyp arşa çykaran hemem şu günki gün bir goşa toýda şu gün biziň hemmämiz bütin halkymyz Biziň halklar bilen birlikde biziň eziz doganlarymyz her birimiz adam hökmünde menem Türkmenistanyň belli alymlary, ýazyjylary, şahyrlary, bagşylary hemmesi bilen birlikde ýüregimiň joşgunyny şu günki toýa, ýagny türkmen halkynyň toýuna goşant diýip hasap edýän bolsa, menem şu gün özümiň Şahyrlykda azda-kände yzyma döneýin, maňa üns berenleri üçin şu günki güne, şu günki toýly güne, ýagny halkymyň toýly gününe maňa şu ýaly mümkinçilik döredeniňiz üçin Taňryýalkasyn. Ýene bir aýtjak bolýan zadym, adamlar, Eger-de şeýle adalatly Serdarymyz bolmadyk bolsa, şeýle paýhasly halkymyz bolmadyk bolsa, şol öňki totalitar sistemada, ýagny basylyp gelnen döwürde adamlar, her bir zehin, her bir talant, her bir buýsançly edermen adamlar arşa çykyp bilmezdi. Men türkmen, özüm türkmenligime, siziň araňyzda şuny ýaly azda-kände Bir özümiň başarnygyma siziň gözüňiziň irenine özümi dünýede iň bagtly adam hasap edýän. Şu günki günüň toýuna adamlar hemmäňiziň sylap geleniňiz üçin Taňry ýalkasyn. Hawa, görjegiňiz şu ýaly duşuşyk bolsun. Ýene-de gaýta-gaýta bolup dursun. Nesip bolsa şu adalatly Prezidentimiz Türkmenbaşy içki we daşky syýasaty, edýän ähli pähim-paýhasynyň esasynda zehinler arşa çykaram, şuny ýaly toýlarda duşup duraram. Toýuňyz toý ulaşsyn, Taňry ýalkasyn. Mähriban adamlar, meniň söýgüli şahyrymyzy uly hormat bilen türkmen töwri diýen bir ýerimiz bar. Şo töwre geçip. Mähriban adamlar, halk mugallymy Mugallymlar gazetiniň baş redaktory Dörtguly Balagaýewe söz açmany şu günki konsertimiziň döredijilik agşamymyzy açyp giriş sözüni bermäge rugsat beriň. Essalawmaleýkim, gadyrly myhmanlar, dostlar, jigiler, agalar. Men özümi gaty bagtly adam hasap edýän. Şunuň ýaly Türkmenistanda birinji geçirilýän agşamda ilkinji sözi aýtmak meň bagtyma düşdi. Ýöne bir men bir 40, 30-40 ýylyň dowamynda şunuň ýaly agşamlaň, eger şunuň ýaly uly dabaraly agşam hiç haçan bolmady. Men köp ýygnaklara, dabaralara gatnaşdym, ýöne beýle bir şahyra şindi Salyh Aýdogdyýew diýen adamy atlananam däl, halk ogly, halk ýazysam däl. Emma şeýle 2000 töweregi adam dolup oturan zalda şahyra şeýle hormat goýulanyny men göremok. Özem şu edilýän şeýle hormat üçin biz hemmämiz-de otyr zaly dolup, şu biziň Prezidentimiz Saparmyrat Ataýewiçe gaty minnetdar bolmaly. Sebäbi şol adam edebiýatyň, sungatyň bijaý gadyryny bilýär. Biziň köp adamlarymyza hormat goýup at berdi. Indi men aýtjak bolýan ýene şu şu günki dabaraň ýene bir üýtgeşik bir tarapy bar. Salyh Aýdogdyýewiň edebi agşamy, döredijilik agşamy şu gün biziň Prezidentimiziň ikinji gezek saýlaw geçirmezden Prezidentlige galdyrmak hakyndaky referendumyna gabat gelmeginiň uly simwoliki manysy bar. Elbetde men bu ýerde iki agyz Salyh Aýdogdyýew hakynda aýtjak bolýan. Ýoldaşlar, mundan bäş-on ýyl eger Salyh Aýdogdyýew gelip şu ýaly uly zalda agşam gelse hiç kim ynanmazdy. Sebäbi men oň gadym şaýady. Şu gaty uly gürlejek däl, ýöne Salyh Aýdogdyýewiň şu gezek gelmeginde biziň gazetimiziň hut meň öz şahsy goşandym bardygyna men begenýän. Mundan bir bäş-on meňalmy gelende egni ofiser, milisiýa formaly maňa pylany ýaşuly diýdi, men bir goşgy ýazýan diýip geldi. Menem okap gördüm, goşgyňy goý diýdim, okap göreli, eger şo goşgyň bolýan bolsa berersiň. Görsem okasam goşgy üýtgeşik bir gowy goşgy. Menem asyl öz işgärlerime aýtdym, şuny indiki nomere beräýder, şeýle gowy goşgyny bir gün öňünden bilbilýän adam. Ol hemme şahyra ol başardanak adamlar. Men aýtjak bolýanym Salyhyň bir ýene uly üstünliginiň biri biziň prezidentimiz Sapar Saparmyrat Ataýewiç hakynda her kim eser döretmäge başlanda ilkinji döreden Salyh Aýdogdy. Soň Serdar diýen bir belent goşgusy bar. Ol goşgynam Aman Gowşyýew diýen adam saza getirip häzir biziň radioda telewideniýede okuwçylar bilen aýdyp ýörler. Ol-a bir. Ikinjiden ýene siziň häzir bilmeýän bir zadyňyz bar. Taryh ýene bir biziň serdarymyz hakynda bir başga bir aýdym döretdi, Soltanym diýip. Ol aýdym. birinji gezek ýaňlanan Kerim Gurbanalyýewiň saz düzüpdir şol aýdym, şol goşga. O-da ýaňky Sapar Ataýewiň doglan gününe ilkinji gezek ýaňlanjak şol aýdym. Ýöne men şol aýdymy eýýäm bilýän, okap gördüm, tanyş. Men bu ýerde Salyh Aýdogdynyň şeýle gysga wagtda şeýle şöhrata eýe bolmagyny gaty begenýän. Sebäbi şol begenjimem çägi ýok. Özüm öz goşandymyň bolanyna hasam begenýän. Men bu ýerde kän zat aýdyp bilerdim, ýöne sözümi jemlejek. Salyh Aýdogdy, geljekde-de saňa Hudaýjan kuwwat bersin, hiç haçan zehiniň egsilmesin, gitdigiçe bat alsyn. Hudaýjan biziň türkmen halkynyň hatyrasyny mundan hem beýige gatarmagy senem öz mynasyp goşandyňy goşmagyňy arzuw edýärin. Köp sag bol ýaşuly, ömrüň uzak bolsun. Mähri Baýram Jütdiýew. Ol özür özüň gutlag sözleri bilen Barmy? Hä. Eziz watandaşlar! Altyn harplar bilen, gözüň nury hem ýüregiň ýagy bilen taryha ýazyljak güni Salyh Aýdogdyýew ýaly halal adamyň, gowy şahyryň Döredijilik gününiň geçirilmeginde bir hili simwoliki many bar. Türkmeniň şahyry hemişe şeýle diýipdir, Ýazlaram goşa gelende bagtlylygyň alamaty bolar. Şu gün biziň ýurdumyza toýlar goşa gelipdir. Şu gün biz ýurdumyzyň beýik ýolbaşçysy, beýik Serdarymyzy täzeden soňky ygtyýarlyk möhletini uzaltdyk. Şu gün biziň gowy şahyrlarymyzyň biri Salyh Aýdogdyýewiň döredijilik agşamy. Hudaýym türkmeniň ýurdunda hemişe toýlar şeýle goşa-goşadan gelsin, şuňa hemmämiz il bolup, ýurt bolup guwanmak bize nesip etsin. Indi şeýle diýjek bolýan, Türkmeniň şahyry bolmak diýlen zat oýun zat däl. Sebäbi Magtymgulyny okan il üçin Molla Murty okan, Magtymgulyny okan il üçin, Keminäni okan il üçin şahyr bolmak diýlen zat ýöne-möne zat däl. Sebäbi şahyr bolmak üçin ynsabyň öňünde Gurhan bolmagyň gerek. Öz ynsabyňy ýurduň ynsabyna sazlamak gerek. Hemişe öz ynsabyň öňünde Gurhan ýaly halal bolmak gerek. Diňe şeýle ýagdaýda öz iliňe söz aýtmaga adamyň ahlak hukugy bolmaly. Meň begenýän zadym Salyh şeýle derejede sap adam, öz halkyna hyzmat edýän adam, öz ýurduny hem-de halkyny hudaýlaşdyrýan adam. Ynha şu ýerde, Türkmeniň medeni merkezinde ilkinji gezek şunça adamyň gatnaşmagynda öz döredijilik agşamyňy geçirmek, meň pikirimçe, gaty uly bagtlylykdan nyşan. Geljekde bu zadyň dowamy bolar. Ýöne şuny başlamak gerekdi. Şunam Salyh Aýdogdyýewiň başlaýandygyna men çyn ýürekden begenýän. Ýene bir zat aýtjak. Salyh Aýdogdyýew Ozon lakamy bilen özüni aldyran adam, okyjylar onuň döredijiligini bilýärler. Men Salyh Aýdogdyýewe geljekde uly döredijilik üstünliklerini arzuw edýän, hemem türkmeniň ýurduna, türkmeniň iline onuň biri bolup, onuň özi ýaly bolup goşulmagyny, hemem häzirkisi ýaly hyzmat etmegini, hemem döredijilik üstünliklerini arzuw edýän. Sag boluň! Hormatly Rejep Rejepow, hormatly söz sizde. Häzir döredijilik agşamymyzy dowam edýäs. Häzir bolsa şu günki aýdym-sazly döredijilik agşamymyzy has joşgunly, has gyzykly, şadyýan geçer ýaly, Jadyny sahna çagyrýas. Essalawmaleýkum adamlar. Adamlar ilki bilen-ä zyýaratyňyz kabul bolsun. Golaýda uly sadaka berildi hemme ýerde kabul bolsun. Onsoň şu günem uly toý ilkinji toýumyza prezidentimizi on ýyl abadanlyk programmasyny amala aşyrmak üçin referendum boldy. geçirilip ýör. Biz oňa onsuzam yrzala welin, Prezidentimiziň öz ynsaby boýunça hereket etmeli bolýarys-da. Gutly bolsun o-da toý. Indem adamlar köpüňiziň jigeriňiz, janyňyz Salyh Aýdogdyýew atly özem ilkinji goşgusyny radioda men okapdym. Hawa, şahyram däl bolsamam ak pata beripdim. Studiýada ýekeje goşgy getirýärler, ýekeje goşgy. Saýlara-da ýok, mow, ýekeje, ýekeje diýýärler. Aý, ýazyp bolanok-how diýýärler. Ine, şo goç ýigidiň, şol mähribanyň Aý dogsa, älem görer diýýär. Bu aý öňräk dogdy, ýüzümize syrylyp. Gurbanyň gideýin, galamyň ýiti bolsun. Şu gün bir setiriň ýalňyş okaýsak, bizi arkaýyn keseklär ol. Ynha, şu kitaba häli-şindem görşüp ýörüs walla, bir J. Ýazmyradow diýip gol çekenini isläp berdi, ýanyma göterip ýördüm. Dükanlarda-da ýok kitap. Ol unuň gapdalyndan satylýan Kitaplar kän. Ýöne şular ýaly Salyhjanyň, Baýram Jüpbiň, gowy görýän şahyrlarymyzyň-da kitaplary ýok dara, tapamzok. Şolar birazjyk şu içerki oturan adamlar bolsa. Onsoň diýýär, men, men senden birazjyk gorkýan hem, men seň ýüzüňe seretmän gürläýin-dä. Bu sebäbi organyň işgäri bolduň-da, şeýdem. Bir hili bolýar. Ýöne zyýan gören ýerimiz ýok. Ýa göwnüňize alma görüň. Sebäbi biziň ýaşyl pöpek-gyllamyz, tertiplerimizi, asudalygyňyzy gorap ýörenler ömrüňiz uzak bolsun, siziň kyn işiňizde şahyrlarymyzam, artistlerimizem medet bersin. Goşalagyň ýoklugyny soraňzok welin özüm aýdaýyn. Bar. Ene kütüň aýagy agyr, neme aýagy agyrýada. Şu gün ýurda döwlet ozan geler bolsa, bagşy bilen ozan geler diýip bir ata-baba dana sözlemimiz bar. Na ozanymyz-a geldi, ozanlarymyz geldi, Hudaýa şükür adamlar, Hudaýa şükür. Şu gün bir ýerde bagşy bar bolsa, Salyh Aýdogdyň sözlerine aýdym aýtmaýanlaram gelipdir. Bagşylarymyzyň hemmesi. Ýöne indiki gezek şuňňalak galamynyň toýuny edemizde ýa tegelek daşlarynyň toýlaryny edemizde, Hakyň emri, nesibämiz, bu gün halkym bagtyýar, ata-baba maksat tutan döwletiniň nagty bar, Mizemejek berkararlyk ygtybarly ygtyýar, Watan goýny, ýaşaýarys ynsan täji, tagty bar, Il-günümiň ak patasy, türkmeniň başy serdar. Togap etdiňiz maňlaýa ene toprak çygyny, Kasam birle dyza pyban asly peder tuguny, Keramatly dag-derýany, nurly günüň çoguny, Agşam aýdyň aý-ýyldyzy, säher-saba çagyny, Ýüze sylyp, ýatlagyşdyr, kowumdyr Hyşy serdar. Halaýyga tagallaňyz, zebinim bereketli, Zähmetsöýer işçi daýhan, başarjaň hereketli, Tebigat baýlyk eçilýär dabarasy şöwketli, Desterhan üsti tagamlar, şirin-şekerli datly, Gadyrly myhmany kemmez ýürekden joşy serdar. Döwtalap siz haýyr işe, derwaýysy müşgüle, Degerli delalat nepi ýetirip her nile, Barça çemende sahawat adyllyk ýoly bile, Alkyş aýdyp gonýarlar ajap sözleýän dile, Ak sakallar arasynda arzyly kişi serdar. Ozan aýdar, Kesbiňizden kemal tapyň her zaman, Ýüwrük nesli ýolda galmaz, Yzyn eýgermez şaman. Ýagşy pälli yrsgal tapar, Göýdüger bahyl ýaman. Eýse jennet aýdyň geljek, Biz bilendir sag-aman. Bir suprada jemlediňiz, Doganlar Bäş serdar. Men goşgyň yzyny birnäçe ýerlerini soň okap bererin adamlar. Talypjan galamyň ýiti bolsun. Häzir na Enekütüň adamsy Poşalak agany Türkmenistanyň at gazanan artisti häzirlikçe Gurbannazar Atakgaýewi men özüm çagyrjak. Gurbannazar Atakgaýew meşhur Poşalak aga meşhur Enekütüň äri. Salyhyň dosty. Essalawmaleýkum we rahmatullahi we berekatuh. Hormatly toýa gelen adamlar. Her bir konsert şular ýaly geçip dursa edil toý ýaly däl. Çykanam dakyla dokýar. Menem şu gün ene-küti bilen oturyp ýazan dakyladymy size okap berjek. Garşy bolmasaňyz. Ýöne öňünden bir zat aýdaýyn. Birki ýyllykda Täçmämmet Jürdekowyň ýubileýine bardym. Ýubileý toýuna. Onnoň öýe geldim, ony ene-küti sorady. Nireden geldiň diýdi welin, Dostumyzyň ýubileý toýundan. O nähili ýubileý diýdi welin menem Mahmal ýubileýi diýdim. Wiý, mahmal diýemde ýadyma düşdi, maňa bir on bäş metr gülgüne mahmal tapyp gel. Şony tapyp gelmeseň, şöýden saňa çaý ýok indi diýdi. Ine, uzyn gije birinji güni gaty kyn düşýän eken oň ýaly ýumuş. Uzyn gije öýde oturyp, pikir etdim, pikir etdim, ahyry uklap galypdyryn, ertir uzyn gije düýşümde mahmalam gözläpdir. Ýöne erte bardym welin, maňa ýumuş buýurdy, o-da. Uniwersitetde matematikadan ekzamen berip bilmeýän bir ýegenimiz bar, ho okuwa-da kynçylyk bilen aldygy. Şoňa bir gaýrat et-de kömek et, mahmalyň taýyn bor, şony düzetseň diýdi. Geldim uniwersitete, bardym şoň ýaly matematika tanyş oglan, bolýa diýdi. Ýöne men saňa bir haýyşym bar, şony ýerine ýetirseň kömek edeýin. O nä haýyş? Maşynymyň benzin nasosy işlänok, karburatory döwük, şoňa bir gaýrat et-de, seň tanşyň kändir, tapyp ber diýdi. Şony tapan günüňem men ekzamenden geçdi azap edäý ýegen. Bolýa, ylgadyp awtoserwise. O taýdanam maňa çäýnek-käse ýumuş buýurdylar. Şony tapan günüň işiň bitýä. Bolýa. Ondanam ylgadym on birinji mikroraýondaky magazyna. Mämmetjan, gardaş, kömek et, meň işim pyrryk, çäýnek-käse tapmasaň bolanok diýdim. Bozmaga bardym. Ondanam bir ýumuş buýurdylar, ylgadym polklinika, doktoryň ýanyna. Ondanam bir ýumuş berdiler. Şo ondan oňa ylgap, ylgap, ahyram şu wagt iki ýyl bäri şo mahmalam tapyp bilemok, ýaňkynyň ýumşunam bitirip bilemok. Şu arada-da öten agşam düýşümde bir kitap ýazdym. Daňdanam ony dördüň ýarynda-da hata geçirdim. Ony muna oň ýanyna barýan, muň ýanyna barýan, hiç kim deň munyň bolanok. Munyň bir hili sazam bar, aýdymam bar, goşgam bar, munyňda hem üýtgeşik. Sen Aýdogdy Salyhowyň ýanyna git diýdiler. Bardym welin, olam elime bir iki tagta kagyz tutdurtdy, Hany entek sen şuny oka diýdi. Oň goşgusyna şeýle bir gyzygypdyryn welin, kitabymam goýman aýdyberdim. Şo goşgyny men size-de okaberjek. Al asmanyň aýy-güni, ak ýyldyzlar keramatdyr. Durky gudratly zemini, depe-düzler keramatdyr. Goşgyň aýdym ýaly-da, göwni ýaly. Gowy goşgy bolanda. Ynsa-jynsa melhem howa, Ýagmyr ýagyş derde dowa, Adam ata hem How ene, Ogul-gyzlar keramatdyr. Höwrükdirip goşa taýdan, Gorar erdi tupan gaýdan, Ähli süňňi jaýba-jaýdan, Hak ezizler keramatdyr. Akar derýaýy çeşmesi, Dört paslyň aýry düşmesi, Gije-gündiziň ýaşmasy, Gök ýyldyzlar keramatdyr. Bahar-ýazly gülşen çaglar, Müşk-anbarly bakja-baglar, Meger goýny jennet daglar, Nygmat-nazlar keramatdyr. Dowamatly bereketi, Älem-jahan hereketi, Ynsan keşbi, päk zynaty, Tagam-duzlar keramatdyr. Gulak eşder saýrar diller, Akyl-huşdan solmaz güller, Barça jandar ulag iller, Görer gözler keramatdyr. Keremli ýalkasyn özi, Sowulmazdyr dünýä ýüzi. Ozan aýdar diňläň sözi, Aýdym-sazlar keramatdyr. Stawropoldan bir bagşy geldimkä diýipdir. Özüň ekeniň o. Men öz ýazan. kitabymy Topulaga okadyp şoňa redaktirläýjek. Köp sag boluň. Höwür köp bolsun. Goşula. Inim Ýa Topulak. kitap diýdiň welin Öten agşam daňdan Öňki kitaplaram nätjegimizi bilmän ýörüs. Dördüň ýarysynda. Görejimizi gaçyrdy-ow bir topar. Ýaman gyzykly kitap. Bir okap başlasaň aýrylmarsyň. Ady näme, adyny? Ýeke gezek okasaňam ýatdan bilersiň. Aý, näbileýin-le, ýöne şo unuň gapdalyndan satylýan kitaplaryň ýalak bolaýsa. Ýok. Ady, meni bir ho enekuty tükeniksiz ýola saldy. On bäş metr mahmaldy. Şondan soň döredi bu ideýa. Ady Dükgürdi. Özüm hakda däne, Poşalagyň atly ýörişi. Beh! Ada haýbatly eken. Bir iki sanjak babyny okap beräý. Birinji bap. Poşalak ir bilen atyna atlandy-da ýol rowana boldy. Şiu! Güpürdük, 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 güpüdük, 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 güpü, dük, güpüdük, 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 güpüdük. Boldumy? Bolarmaý, atym suwa ýakýa-how, atam bir çaga. Ýene ýola düşýär. Şiu! Düküdük, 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 güpürdük, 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 güpüdük, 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 tapydyk, tupuduk, tapydyk, tupuduk, dyrr. Öldümi? Ölermaý, zeýkenar gabat geldi-ow. Olam ýalan köprüsiz däl-äý, zordan geçmeli-dä. Şiu. Ondanam sag-aman geçýän. Şiu! Tapydyk, tupuduk, tapydyk, tupuduk, güpürdük, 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 güpüdük, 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 güpüdük. Yzam şoň ýaly-da-la. Näý, bolupmy? Bolupdyr. Tüweleme, sende dukurdy bar. Şu zamanda dukurdysy ýoklaram ýazyp ýör. Yzam känmi? Kän yzy, entek ýaňy birinji tomuna nokat goýdum. Birneme pulam berýän ekenler-ow ýazsa. Hawa-la. Menem öten agşam tarpa-taýyn şahyr boldum. Tarpa-taýyn? Daňdan. Ä, tarpa-taýyn ölmeýänkä diýýädik. Kime okatjagymy bilmän ýördüm-aý. Hä. O ilki şaýyrlar-da halka bir okap bermeli goşgularyny-ow. Hawa. Şeýle gerek? Hawa. Aýdym et, ýöne oka. Onsoň çykart-ow. Onsoň kitaplary, kagyzlary zaýalap başlady. Bu näme? Hä, gaty dogry. Hawa. Ynha men okatjak ilki. Ne okap ber? Halka okap ber. Gowy görmeseler çykartdyrjak däl. Nyzamy şeýle. Özüň ýazdyňmy? Özüm ýazdymam, düzdümem. Oka. Akmaňlar ýazdy şu goşgyny ýoldaşlar. Agşam dörtde. E haýsy gapdaldan okamalaý muny? Tapawudy ýokdur oň. Okaber. Hany äberden-ow şu dukgurdyňy. Aýýa ma bo ňyt et Ruk adar. Haýsy dilläý muny? Eý men öz dilimi zordan bilýän-ow. Eý matagat rip namrat musnu. Musnu? Mabo. Aý Şuna düşünemok-ow haýsy dille muny? Bamrak dilimiziň ugruna atly-ýaragly çykaýmazak gowy, dogrudanam şunda enaýy boljak däl şu. Bu näle massyr tru mat tru bolup dur. Men düýşümde başga bir dilde goşgy ýazaýdymykam-aý? Näme, men-ä düşünemok. Aý, şuňa-da goşgy okatdyrjak bolýar-aý. Bu goşgyny okabilýän adam okamaly-ow. Müdrik düşüňiz. Näme erbet Beredow, diňle, goşgyny öwren. Bolýa. Nädip okamalydygyny bil. Halka nury kassarat. Wa namalul al haýru nama hadirin al katalog. Näme katalog? O näme katalog? Katalog bolmaý? Hä. Heý, nätýäňaý? Beýlesine edip beýdip okamaly eken-ä muny-ow. Eý, toba. Hä, sen şeý diýsene, näbileýin-ä. Ýüregim.